Türkmenistan'da saýlaw mögüsimi dowam edýän mahaly ýurdun internet turgumynyň tizligi epesli haýallady. Ulanyjylar VPN hyzmatlarynyň peýdalanmakda kynçylyk çekýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Internetiň tizligi juda pese gaçdy. Hiç ýyly VPN çekenok, hatda tölewli VPN bolan adamlaryň baglanyp bilmeýär. Hatlar ören haýal gidýär. Bir hat iýermek üçin 10 minut töweregi garaşmaly bolýar diýip bir paýtot ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz internet tulgumyny emele gelen bökdönçlügiň tutuş Aşgabatda dowam edýändigini habar berdi. Azatlyga ma'lum bolşuna görä ýurdun Balkan hemde Lewap vilayatlaryna hem ulanjylar internet taragatmaşygy bilen bagly bir meňdeş ýagdaýlara sedewar bolýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan käbir paýtot ýaşaýjylar internet taragatmaşygynyň häkimetler tarapyndan bilkaslaýyn haýalladylýanyny aýdýarlar. Görnüşinden bu kynçylyk adamlar YouTube'a tomoşa etmez ýaly edilen çemeli. Videolara tomoşa etmek beýlede dursun. YouTube düýbünden açylmaýar diýip paýtot ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistan internet taragatmaşygynyň tizliginiň epesli haýallamagy ýurtda irki prezident saýlaw mögüsimiň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmakda ýaş ýol başçylary ýol bermegi makul hasaplap bu wezipeden çekilmek niýetini ma'lum eden soň 12 fevralda Türkmenistanyň parlamentiniň aşaky palatasy ýurtda irki prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ýa 13 fevralda merkez saýlaw topary ýurtda saýlaw mögüsimiň elan etdi. Ertesi günü 14 fevralda Türkmenistanyň häkimet başynaky Demokratik Partiýasy prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezipesine dalaşgar hödürledi. Saýlaw kampaniýalaryna badalygy berilmegi bilen daşary ýurtlarda hereket edýän käbir türkmen opozisiýa wekilleri Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgarlyga döw talap boldy. Daşary ýurtlardaky syýasy garşylyk toparlarynyň hem de aktivistleriň saýlawlar boýunça video çykyşlarynyň güýçlenmegi bilen Türkmenistana onsuzam ören haýal bolan internetiň tizligi öňküsinden hassa haýallady. Synçylar Türkmenistana şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň asla açyklyk we aýdynlyk şertlerine geçirilmänligine üntü çekip ýokary wezipe dalaş edýän prezidentiň oglunyň saýlaw ýeňişine kesgitli netije hökmüne garaýarlar. Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlygynyň resmi taýdan merkezi saýlaw komiteti tarapyndan belligi alınmagynyň ýany emigrasiýada ýaşaýan öňkü syýasy tutsag geldi Kärizew YouTube ulgamyna çykyş edip özüniň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgarlygyny elan etdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň demokratik saýlaw opozisiýa toparynyň lideri Murat Gurbanow Türkmenistanyň prezidenti wezipesine öz dalaşgarlygyny hödürledi. Ýurdun daşyna öz-özlerini ýokary wezipe dalaşgar hödürleýän türkmen opozisiýa wekilleriniň dalaşgarlygyny Türkmenistana belli almak prosesi, olaryň bu urda alyp barýan işleriniň jekme-jekligi ma'lum näliýene, olar özleriniň saýlawlaryň online geçirilmegi ugruna kampaniýa alyp barýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 5-nji maddasy saýlawlaryň innowasion tehnologiýalar arkaly gurulmagyna we geçirilmegine ruhsat berýär. Türkmenistanyň internetiň tizligi juda haýal bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy internetiň tizliginiň ýaňy ýakynna geçirilen halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisinden has olalım haýal bolanyny habar berýär. Saýlawlaryň elan edilmeginden soňra ýagdaýlar yaramazlaşdy. Häkimetler saýlawlaryň elan edilmeginden soňra emigrasiýadaklaryň işçiňleşjekliklerini bilýärdiler. Häkimetler opozisiýanyň hem de aktivistleriň çykyşlaryndan ýynjylyksız bolýarlar diýip ýagdaýlardan habarly paýtotdy bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Synçylar dünýäde dowam edýän pandemiýa çäklendirmeleriniň hem de ýurtda giň ýaýran işçiligiň arasyna daşary ýurtlarda galýan türkmenistanylaryň sanynyň köpdigini aýdýarlar. Türkmenistanyň konstitusiýasy adatdan daşary ýagdaýlarda we harby ýagdaý düzgüni hereket edýän döwrüne saýlaw geçirilmegini gadagan edýär. Türkmenistanyň hökümeti öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasap almady we pandemiýanyň fonuna ýurt boýunça adatdan daşary ýagdaý elan etmedi. Ýöne sevtary hereketi çäklendirmek bazarlary we dukanlary yapmak ýaly bölekliň karantin düzgünlerini girdi. Düýbi Britaniýada ýerleşen Cable.co.uk neşriniň geçen ýyl geçiren barlyklaryna görä Türkmenistanyň ilatyna dünýäde iň haýal tizlikli internet hödürlenýär. Galy bersede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 12 ýanwarda geçiren döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde ýurtda dürli internet çeşmelerine gödäwçiligiň berkidilmegini talap etdi. Prezidentiň bu talaby Gazagystanda bolup geçen protestlaryň ýygyanyna gawat geldi. Ýatlasak ýanwaryň başlaryna Gazagystana suwuklandyrylan gazyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen tutaşan protestler soňu bilen zorlukly gozgolany urildi we Gazak häkimetleri öz ilatynyň nägililigini basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýol başçylygyna kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň harby ýardam sorady.